Dımışlaryň içinde men soňky wagt nähä gurulaýar, näde diňleýän. Ähli zatlar öňden tanyş görünýär. Galyp barýar täsin zady geňlemän. Birde düşde ýaly hyýalym duman. Birde de huşumda düňle dälimen. Hut şu wagtam gussa batyp otýar. Özüm undup gülüpdimem hälimen. Soňky wagt maňa bir zada bolýar. Goýa ýüregime batyp durdyken. Ak-garany saýgarjagam bolamak. Durmuş goýubersen goşalap eken. Ejizlikmi ýa-da halis iýermekmi diýjeklerim doňup galdy agylda. Bil baglamak ýakynyma ýadyma bar umydım, galamym hem kagaz.